Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Sizin söýüp garaşýan şöhli, canly teslimatly gepleşigimizin ikinci sanyna başlaýar. Gepleşigimizin bu gerekli sany gözel paýtagtymyz Aşgabatda bereýän gurtly ýaşaýyş toplumyndaky lezzetli restoranyna. Gepleşigimizin bu gerekli sanynyň mihmany bolsa meşhur bagşy dostumyz Muhammed Gurbanyeliýew. Onda näme? Başlaýasmy? Finland tomoşa edin. Lezzetli gepleşigimiz siz üçün. Gittim onunla. Ene mehriban tomoşaçylar, gaderli Aydym Saz söýüjüler we dinleýijiler. Şöhli, canly sesim Aydym Sazly söhbetli gepleşigimiziň bugün ikinji sanynyň mihmanlary Zehinli bagşy dostumyz Muhammed Gurbanyeliýew şeýle de Zehinli Sazana Arslan Bayramow ýigitler dostlar gepleşigimize hoş gördük. Muhammed onu tomoşaçylary da gaty gyzyk kyllar kän wagt alyp durman gün sowallary geçeli, soňradan Aydym Sazlar bilen dowam ederiz. Egerde Muhammed ene şu gitara, bagşylyk, sanat ýoly sana ömrüňde, ykbalyňda duşmadyk bolsa, haýsykärde görürdüň özüňi. İtçi bolardım. Ha, itçi. Başyň çykýa itler bilen. O wagtyna sakladym, it sakladım. Böyle alalaşýar. Ýene bir soru, Aydym aýtmaga bolan höwes seni haçan nöredi? Çağalygymdan. Çağalygymdan. Indi şu wagt mediada, internet platformalaryna tomoşaçylar seni näçe wagt bäri görýärler? Edil internet platformalaryna bir görseler, men bir ýarym ýyl bäri görýärler. Üstün vardı o diýär Muhammed. Eňe wardy ular. Mehriban tomoşaçylar gepleşigimiziň şu ýerine Muhammedden ajaýyp aýdymlar ýaňlanýar. Dinläň diýin çalyň, lezzet alyň. Nazarlar çaknaşyp büdüren gözel, nazarym çaknaşyp büdüren gözel, ýetdi sabrym ýerime ýaşyma çinli. Bugün gurasagıma sığmady gazel, bugün gurasagıma sığmady gazel, orta goýdum ýogum barma çinli, orta goýdum ýogum barma çinli. Bir gün sana diýen agysyzymny, bir gün sana diýen agysyzymny, üt göterin kim ýaryma çinli, üt göterin kim aýalyma çinli. Bir gün sanarayan barmaklarını, gülüm sanarayan barmaklarını, yetirin ol goşa örme çinli, yetirin ol goşa örme çinli. Yetti sabrım ýerime ýaşyma çinli, uzalar öýmediň Sağol Muhammed ýerine ýetirip Aydym üçin mahmaly wadyň belent ýaňlatan. Inni şeýle soru Muhammed sana şu sanat ýoluny üstünlük getiren aydymlar bir näçe sany haýsylar şolar.
İdil häzirki wagtda şu internet platformasynda gowy bir ýören aýdym, gaýgysy bally Halipan aýdymlary. Aha. Bagwan, cennedim, Zöhrejan şu üç aýdym. Şo haýsy bagwan bir zehinden şoňa? Bagwan bagın yetişipdir, bagında bir alma bişipdir. Ha oldur, gelişip dur. Häzir onu soňra tomaşaçylamada hökman doğrulugyna ýetirir. Im näme dellisene? Ýa-ni Zöhre aýdymma. Bira 10 aýdaly, ikinji näýtin aýdaly? Cennedim aýdyp soň Zöhreýe çaýarsyn. Böyle. Onu tomaşaçylamada da has täsirli bolar ýaly öňe bilen o söýü hakyna goşup gaýyn, ýygynan aýdyma geçer. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Duşman nirde boldun ýer baharlarda. Sana çelini täleýime garganyp, duşman boldum oňa ýer seherlerde. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Çekerdime ýyleň çekýän näzini. Tutuş ömür boýu gözledim ahir, senni arassagan türkmen gyzyny. Sen maňa näme üçin ýer sataşmadyň? Dözmedin mi pıntıklandı özünü, her kıvadım öz vakti var fağıdı, deyip gaýta alawla diýen közümü. Hiçden hiç yaşımı, ya hiçden hiç mi, manasyny bilmän galyan awara, orta ýolda duşan, ey perizadım, nädip meni eýläp bildin awara. Başyna da. Canımdan söyüptüm, olla barım terk edip gidiverecek mi gama kara kedi? Ya yalan söyledim mi ay cennetim, olla barım terk edip koydum ettim gama kara kedi. Kıynam olsa keşfinden kanayan, mavi gönlüm sana döneyen. Ya dillerde bağıtlamam, çiğnelemem, dilberim tirdilerime bağdın güllerim. Başta iman görüp berip dur gül yüzüme. Yaptın ara canım köydürdüleri. Sen yadın hakkım yoktur inne olayma barımana. Hakkım yoktur gollermana. Ağlamasın neci vursak sıynağına dövülmez. Kıynama derdi dermanım bolmaz. Balacığım bilgin yarım, senden öğrenki olmaz. Ben düşünýän geçmiş dolanmaz. Belki yanağıt yalan derler, ikimizi
çököyün mi ya min dizma ilki gamin mayil vullum döhram zarin ovadıma min bir yardan yanım diye cebere dözme vınnadıma zohrajan yanım benim ağlamalı kimidem bağıtın yitirdin mi senim bağıtamadı birisin Allah zohrajan yanım benim ağlamalı kimidem sararan yolun sogulum bağıtamadı birisin Allah Söydüm yolla yarın Bilbildi yuvadın işte Zohramın ağla yarın Bol ya gülüm hoş halinni Gayyazıdın sonlu yarın Karışan kız cevabını Yıkma gülüm min ağların Zohrajan kimidem bağıtın yitirdin mi senim bağıtamadı birisin Allah zohra gıyb yanım benim ağlamalı kimidem sararan yolun sogulum bağıtamadı birisin Allah sararan yolun sogulum bağıtamadı birisin Allah Muhammed köp sağ olun. İlkler sağlanam. Şu mahmal ovadımız, gov aydımlar, gov fadar hemişe toy bayramlanmadan bebe olsun. Yeni de Muhammed sorular bilen devam edayeli. Sen hayfı janrda aydım aytmağı özüne yakın duyan. Doğru, soygu temasında soygu janrını özüme yakın görýän. Şu internet platformalarına da gazgın karşılandı. Köp aydımdan söýü hakynda. Köp aydımdan soygu temasında. O ayrılık söýü wa pek söýü hakynda. Böyle düşündüm. Yeni bir sowal şeýle, sen özüň üçin iň aýratyn aydym haýsy? Şu bağwan aydym. Bağwan aydym. Gaýsy. Näme üçin? Şu özümden gowurdum başda aydymda da şonu. Gowaydym. Sesine de gelişti, aydymyň özüne de gelişti. Onu näme illeşemedem şol aydym aýtmam hadip garaşyp duranlar, şol aýdy aýalmy? Aýdyp berýän. Başsyny. Dinläň dostlar, diňjanyň siz üçin Muhammed Bağwan aydymyny ýerine ýetirýär. Bağwan bağın yetişiptir bağında var alma bişiptir Ol almanı maňa beräý ýaryň alma gözü düşüpdir Bağwan bağın yetişiptir bağında var alma bişiptir Şol almanı maňa beräý ýaryň alma gözü düşüpdir Alma bizim alşakmı yar gıyz boynuma salşakmı yar Sana süyen sözüm aysam maňa razy bol çokmu yar Alma bizim alşakmı yar gıyz boynuma salşakmı yar Sana süyen sözüm aysam maňa razy bol çokmu yar
Cemalim geçme gitme zarağıma çoğapsız etme Koyup gitsen ağların beni diri otlara atma Dur cemalim geçme gitme zarağıma çoğapsız etme Koyup gitsen ağların beni diri otlara atma Atsan öde canım kalma yelim gidip vaktimim gelmez Kara yere salsalar da sana bolun sevgim ölmez Atsan öde canım kalma yelim gidip vaktimim gelmez Kara yere soksalar da sana bolun sevgim ölmez Müşkün sepelemem bucaklayın saçlan seypala Yanağından bana dişlensem gitmelelem menden öyküle Gel gülüm müşkün sepelemem bucaklayın saçlan seypala Yanağından bana dişlensem gitmelelem menden öyküle Bağvan bağın yetişiptir bağında var atma bişiptir Ol almanı bana bir ay yarın alma gözü düşüptür Bağvan bağın yetişiptir bağında var atma bişiptir Ol almanı bana bir ay yarın alma gözü düşüptür Şol almanı bana bir ay yarın alma gözü düşüptür Yarın alma gözü düşüptür Şahir Kılıç Murat Kakabayev'da şeyle acap fetirler var. Yağın yeter güydüğüne ömür iki gerek değil. Şoň üçin ikimize artık hiç zat gerekken. Sarılmasın gülmeňiň, ir solmasın gülveden. İkimize bir menzil, ikimize bir bedow. Dünya maly bir pöçök, bolsa öýde garşýan. İkimize bir üçök, ikimize bir asman. Söýgüň olmaz dermisal, söýgüňe sarpa goýdum. İkimize bir wysal, ikimize bir aydım. İkimize bir şatlyk, ikimize bir gussa. Gussaň ýüzi aşakdyr, köňül köňle gowuşdy. İkimize bir takat, ikimize bir taglim. Takdirimize müň tagdim. Yaşap ýörsak rahat. İkimize bir gadam, ikimize bir akbal, ikimize bir watan. Artık hiç zat gerekken. Sölle sevginin gülü zararlı uğra Vurdu kazanın yeli gelmedin zora Bir düşmanın dili aramı bula Uzaklarda kaldın evidim ahri Bir düşmanın dili aramı bula Uzaklarda kaldın evidim ahri Ne böyle yaptın sen aşkın oduna Gamlı vaktim sen düşerdin yadıma Ne böyle yaptın sen aşkın oduna
Gamlı vaktim sen düşersin yadıma. Divana minmişinin taktın adıma. Bakışı gittin evim ahire. Divana minmişinin taktın adıma. Bakışı gittin evim ahire. Kara gözlün şillat, gözleri nurdu. Kallanin şebili alkımı gardı. Aydar başı zici arzulum vardı. Arzulurum ettin evim ahire. Aydar başı zici arzulum vardı. Arzulurum yaktın evim ahire. Demeyle yaktın sen aşkın oduna. Gamlı vaktim sen düşersin yadıma. Demeyle yaktın aşkın oduna. Gamlı vaktim sen düşersin yadıma. Divana min mecnun taptın adıma. Bakışı gittin evim ahire. Divana min mecnun taptın adıma. Uzaklarda kaldın evim ahire. Bakışı gittin evim ahire. Kurban ölüm gezen yerlin madam seni yada salasın. Bugün bolasa qarlı ödülüm meni öçmen o da koyare. Kurban ölüm gezen yerlin madam seni yada salasam. Bugün bolasa qarlı ödülüm meni öçmen o da koyare. Seçilenip saçın tari, gidilem ağır alaman ari. Ben bara misli kövmez kari, men garibi o da koyare. Seçilenip saçın tari, gidilem ayda alaman ari. Ben bara misli kövmez kari, men garibi o da koyare. Dostum canı uzaklarda koydun ağır ağır derede. Yürek ağlar akşam erite men garibi o da koyare. Dostum canı uzaklarda koydun ağır ağır derede. Yürek ağlar akşam erite kara bağrım kana dolyare. Seçilenip saçın tari, gidilem ağır alman ari. Ben bara misli kövmez kari, men garibi o da koyare. Seçilenip saçın tari, gidilem ağır alman ari. Ben bara misli kövmez kari, men garibi o da koyare.
atla, gitmelelem beni taşla, kara bağrım kana dolyar menin gülüm bağrım otla, ağlayarın seni atla, gitmelelem beni taşla, men garibi o da koyar sen şelenip saçın tar, gidilemeyde almanar, men bar misli kuvvetkar, men garibi o da koyar sen şelenip saçın tar, gidilemeyde almanar, men bar misli kuvvetkar, men garibi o da koyar yürü ağlap çette duruyor men öçmedi o da koyar Ene mehriban tomoşaçylar, hormatly aýdym saatçylar, Muhammedin ýerine ýetirmegine gowy aýdymlar dinlediňiz. Endi ýene de sowallar bilen gepleşigimiz dowam eder. Muhammed şeýle sowal. Çağalykda her kimiň bir arzuwy bolýar. Dogry Arsan? Sen çağalykda arzuwyň näme bolupdy? İlki bilen aýdymçylykda çağalykdardım. Aýdym bir halka hyzmat etmek. Bular da Olar da amala açdy, ha. Ondan ýene aýdym toy bayramlarda, merkelerde çykyş edýän aýdym. Onuň şu aýdym fadan, toylardan bir daşar näme bilen meşgullanýar? Sport bilen gurban, kiçilikden şu baýboýzan bodan turganlaşýar. Aha. Şu wagtda çenden boş wagtlama şu. Haçan başladyň ama? 4-nji klasda başladyk da. 4-nji klasda muzika şkolasyny daşary. Hem ýerden mektebe gidýän, soň muzika şkola. Tamam, tamam. Muzika şkolada näme çaldyň? Akordeon çaldyram oturdum. Akordeonum çalýar. Fortepianodan başyň çykkanlar. Ay şu akordeon çalsam sonam çalýar. Gatoy. Muhammed ýene de bir sowal, ondan aýdymlar bilen dowam ederiz. Seni gollayan adamlar barada näme aýdyp bilersiň? Meni gollayan adamlar barada Allah janlar sag bolsun, biz bilen Allah diýlesin. Olara toy etsin, bizim hyzmat edeli. Sag bol Muhammed, ardy bolan hasyl bolsun. Şo toýda arsanam hedile faat çalsyn, bizim gowy goşgular bilen şagyrlar bilen toýlaryny bedel. Onu näme mehriban tomoşaçylar ýene de Muhammedin ýerine ýetirmegine bir näçe ajaýyp aýdymlar dinläňdiň jalan lezzet alyň. Şöhli, janly sesim sizi bilen. Orin bakan yar, gözlerim seni gözler, aşkın yakın yar, gözlerim seni gözler. Orin bakan yar, gözlerim seni gözler, aşkın yakın yar, gözlerim seni gözler. Senin bilen oynadım, idarından doymadım, vasfın dillen koymadım, gözlerim seni gözler. Senin bilen oynadım, idarından doymadım, vasfın dillen koymadım, gözlerim seni gözler. Söýwe bilen oýnetdim, ben söýwemi puç etdim, özüň pula satdyryp, özgeyi diýar etdim. Söýwe bilen oýnetdim, ben söýwemi puç etdim, özüň teňe satdyryp, başgaý diýar etdim. Senin bilen oynadım, idarından doymadım, vasfın dillen koymadım, gözlerim seni gözler. Senin bilen oynadım, idarından doymadım,
entek gidersin öýtmedim. Bizim onunla yalňyz goýup derdimi sana aýtmadym, bardan sen gynanma diýip. Göýe gam ýok diýderimde. Hemme zat yerli yerine bagtly sıradym görüňde, bardan sen gynanma diýip. Yellan yumagyny çözledim. Diýdim, dokudum, düzledim. Sana kän yalan sözledim. Bardan sen gynanma diýip. Ova barsan gedem, amanat diýip bir giden. Gülerdim men iň soňkudan. Bardan sen gynanma diýip. Halymy sordyň çalaja. Galamyzda biz çolaja. Diýdim hemme zat güleje. Bardan sen gynanma diýip. Dogrymy, ýalňyş iş edip, aýtsam berdimi paş edip, eje biz şeýdip ýaşadyk. Bardan sen gynanma diýip. Bardan sen gynanma diýip. Mehman bolun törüňe ödüň ýaraşan ejem. Aýtman giden ýoluňa günne garaşan ejem. Ata bolsa da balan kuysa yer seni şağan. Yürek tanım göresim gelýär ejem. Eje can göresim gelýär ejem. Aýtman giden ýoluňa günne garaşan ejem. Eje can göresim gelýär ejem. Aýtman giden ýoluňa günne garaşan ejem. Çayçilik iştelim, sır verip sırrımı eştelim. Giňäp bugün köşgümi bir dem gelsen ejem. Agtyklan bugün şady açyňda ýakynýadym. Gaýtalap ezidadyň göresim gelýär ejem. Eje can göresim gelýär ejem. Aýtman giden ýoluňa günne garaşan ejem.
ecem Haydu gelfene Ecem Muhammed Arslan owadan aydymlar üçin, falar üçin, dostlar, minnettar. Şu tomaşaçylarym diýendir, öňden ýazmalar üçin ýaly aydym falar konsertler diýip-de dinleýijilerimizin janlar fawordan şular ýaly gowy tehnologiýa, kämil enjamlar bilen bizi ýagdygar ýazga geçirýän, ene ýurdumyzda meşhur Berkanat studiýasynyň agdyr oglanlary hyzmat edýärler, operatorlar fawordan, ene gepleşigimiziň ýazy bolýan ýerem gözel paýtagtymyz Aşgabatyň Gurtly ýaşaýyş toplamyndaky lezzetli restorany ýazga geçirýär. Lezzetli restoranyň işgärlerini, administrasiýasyny da köp fawordan aýdýar. Lezzetlerdiňe lezzetli toýlar sowmany gelmek nesip etsin. Indi Muhammed Fekut döşügünde bir dostluk hakynda tema açaly. Dostluk diýilýän wagtda sen nähili bir ähmiýet berýän, nähili düşünýän? Dostluk, benim pikirimçe bir sarsmady galaýalyp şeýleräk düşünýän. Muhammed dostluk diýilýän zat eger amarat diýär-de, kelime onu gurongda da howluk bolýar, bozongda da howluk bolýar. Eger de onu gurongda howluk gursaň, bir kerpiçlen hata düşmek ahmallyýar. Eger onu ýa howluk ýyksaň diýe, o şey umuman dostlukdan jyda düşmek mümkin ýa-da. Onuň dostluk diýilýän zat bir ullukan hazina. Ýigitde näçe sanyk dost bolup biler? Sen pikiriňçe? Benim pikirimçe Gurbana ýigidin dost, adamla tanışkan bolup biler. Yani dost bir bolsa, bir iki bolmasa. Ondan artık dost bardyr oýdum. Allah jan durmuşda, ýolumyzda diňe çyn dostlary, hak dostlar, sataşlardan hemme dostlarymyzyň janlar sag bolsun. Onun hem ýene de aýdymlardan dowam edýärmi? Çal faganna. Dinleň dostlar diýinje alyň, lezzet alyň. Edidim çıkarma meni yattan aynam Götürmey günemi var zaman gel aynam Edidim çıkarma meni yattan aynam Götürmey günemi var zaman gel aynam Edidim gel seni bu
Muhammed köp sağ olun. Yiğitler sağlanam. Şu mahmal owadyň, gow aýdymlar, gow faadar hemişe toy bayramlanmadan bede bolsun. Muhammed san, ene gepleşýärmiň ahyryna iýleşlemede ýürek buýsanjyň aýdaýsan. Menem öz gezegimde aýdym aýtmaga, ukuyup başarnyklarymyzy açyp görkezmäge mümkinçilik döredip berýän. Sınotymyň hak gowanlary gahrman arkadagy ferdamda köp sag bolsun aýdan. Muhammed ardy bilen hasyl bolsun. Arsan taňa da faadlardan sag bolsun aýdýar. Hemişe şey edip aýdymlaňyz, faadlaňyz, owudan toýlanmadan, bayramlanmadan bede bolsun. Ene mehriban tomoşaçylar, hormatly aýdym fa söýjüler we dinleýijiler, şöhli, jany sesim aýdym fazy fewkatly gepleşigimiň bu edek fany ene şundan ibaret gepleşigimizde mihman bolup ajaýyp aýdymlary ýerine ýetiren faadlar çalan dostlarymyza ýene bir edek sag bolsun aýdýar. Ýigitler, dostlar, üstünlük hemraňyz bolsun diňe toýly günlerde, bayram günlerde didarlaşmak nisip etsin. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, ukuyup başarlanmagy açyk görkezmäge, aýdym aýtmagy, işlemäge giň mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman ferdarymyza juwan ýüregimizden tüýsürekden alkyş aýdýar. Goý gahrman arkadagy gahrman ferdarymyzyň belent başlary aman, janlar sag tutýan tutumly işleri mundan meýanada uly rowaşyklar wesensin. Diňe toý dip didarlaşmak edip adamlar hemme nesip etsin. Şöhli jany sesim aýdym fazy gepleşigimiň inniki fanlaryna görüşýänçäk hoş sag bolun. Onda Muhammed näme delýsene ýürekde wesen gow iksan aýdymyň iýdigderlikde ýerine ýetir. Onuň şonluk bilen gepleşigimiz jemläýär. Bolmazmy? Ulug weslenam bol. Baş üstüne dost. Çepyağı qara minli yüregim söýgüden doly görmesem bolmayan dali söýärin humayım seni çepyağı qara minli yüregim söýgüden doly görmesem bolmayan dali söýärin humayım seni humayım humaycan söýärin humayım seni humayım humaycan söýärin humayım seni Levlerine gülün iyisi, perilerin sen perisi, yaktı beni anvarisi, yaktı beni atırisi. Levlerine gülün iyisi, perilerin sen perisi, yaktı beni anvarisi, yaktı beni üssüisi. Humayım, humaycan söýärin humayım seni humayım, humaycan söýärin humayım seni söýärin humayım seni söýärin humayım seni. Talla taşlarını geriden döküp Talla taşlarını geriden döküp Näbedi gelseňem küýsem önündeki Gözlerim oynadıp başların kakıp Yalagara gülseňem küýsem önündeki Gözlerim oynadıp başların kakıp Yalagara gülseňem küýsem önündeki
Ovamada doğduğunda balım içilse, alnımda gülelek bulup açılsa, sarılıp sorsam kuysa meninliği. Alnımda gülelek bulup açılsa, sarılıp sorsam kuysa meninliği. Da sarsam ovamadım gülünü, basılan sultan altın güydünü. Ben seni severim diyen sözümni, yadıma salsam kuysa meninliği. Ben seni severim diyen sözümni, yadıma salsam kuysa meninliği. Aşık hoşak balından ağladım, aşık hoşak balından ağladım. Gözü gıydı başka gözü kaladım. Kuş olup girsen boşa kanatım, külüge olsam kuysa meninliği. Kuş olup girsen boşa